Salamat Awtansi ve YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Mehriban müştaqlar, saylanan habarlar gepleşigimizden täze sanyna hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyny Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisi, Soňky dawaralary we teatr festivaly, 70-nji Cannes kino festivaly, Aşgabatda Atatürk'ü ýatlama, ýaşlyk we sport bayramy. Gelingini bolsa habarlarymyza giňişle seredip geçelim. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň mejlisi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanulgy markaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu ýurdumyzda täze iş orunlarynyň döredilmegi bilen baglanşykly işler barada hasabatlar dinlenili. Şu hasabatlardan görnüşi ýaly pudoklary boýunça täze iş orunlarynyň döredilýänligi belenili. 2022-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriň hasabyna ýurdumyz boýunça özleşdirilen düýpli maýy goýumlaryň möçüri 7,18 milliard manada deň boldy. Şu döwürde täze belli alynan hojalyk subyektleriniň sany 492 barabardyr. Soňky Davara Sowa teatr festivaly. Ýurdumyzda 20-25-nji maýda Türkmen teatr sunugy festivaly geçirilir. Onun çeklerine paýtagtymyzdaky teatrlarda dürli sahna oýunlary görkeziler. Teatr toporlarynyň ýollaşlarynyň kendi dörejilik işgärleriniň gatnaşmagyny iş maslahatlary geçiriler. Festivalyň açylyş dawarasynyň barşyny daşary ýurt teatrlarynyň ýollaşlarynyň we dörejilik toporlarynyň sanylygy markaly çykyşlary göz öňüne tutulýar. Mundan başga 25-nji maýda 2021-2022-nji okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli umumy bilim berýän mektepleriň uçurumlarynyň gatnaşmagyna soňky dawarasy geçiriler. Şol güni gül goýmak dawarlary bilen bir hatarda dowlat serkiniň öňündäki meýdançada köpçülikliň dawarlary guramak meýilleşdirilýär. 70-nji Cannes festivaly geçirilýär. Kino dünýäsiniň en görnükli festivallarynyň biri bolan Halkara Cannes festivaly öz işine başlady. 70-nji gezek geçirilýän bu festival 2020-nji ýylda koronavirus pandemiýasy sebäpli ýatyrylyp, 2021-nji ýylda bolsa çeklendirilen görnüşde geçirildi. Festivalyň resmi maksatnamasyny 20 film bäsişi, maksatnamanyň çeklerini daşyndy. Tom Hanks'yň gatnaşmagyna surata düşürilen rock and roll sanatynyň ägirdi Elvis Presley'niň durmuşyny beýan edýän Elvis filmi görkezildi. Aşgabatda Atatürk'ü ýatlama, ýaşlyk we sport bayramy. Aşgabatda 19-njy maýda Atatürk'ü ýatlama, ýaşlyk we sport bayramy belenili. Aşgabatdaky Atatürk seýleginde geçirilen bayramçylygy Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň geňeşçisi Gulşah Jumurju, elçihananyň işgärleri, Aşgabat şäheriniň hekiminiň ornwasary Merjan Geliwa we molimlerdir okuwçylar gatnaşdylar. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Mehriban müştaqlar, şeýlekem Mbappe karýerasyny nirde dowam etdirer. Hindistany Çenin aşa Asakova. Rihanna ilkinji çağasyny dünýä indirdi. 20-nji maý ýyldızlar näme diýe? Günlük telenama bilen bir hatarda beýleki habarlary Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Mehriban müştaqlar, egerde saýtymyza ýeňillik bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden töleksiz biziň Atawatan Türkmenistan prolajeniýamyza ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.